Salamat Awatan TV kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atawatan TV'de saylanan habarlar. Ahal we Liwap vilayetlerini täze hekim bellendi. Alparslan Bayraktar Türkmenistanyň Magdan pudugyna hyzmatdaşlyk etmegi meýilleşdirýär. Serdar Azmun Birleşen Arap Emirlikleriniň Şabab al-Ahli toporuna geçdi. 10-njy gezek Olimpiya oýunlaryna gatnaşan Gruzin türgönüň rekordy. Ahal we Liwap vilayetlerini täze hekim bellendi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow owu hojuluk podugynyň ýoldaşlary bilen iş masagyny geçirdi. Oňa ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir ornasarlary, vilayatleriň hekimleri, ordoş ministerlikleriň poduklyň dolandyryş edaralarynyň ýoldaşlary, beýleki degişli ýoldaşlar çagyryldy. İş masagyny ýurdumyzyň vilayatlaryna we owu hojuluk podugyny alnyp barlayan işleriň ýagdaýyna garaldy. Käbir guramaçylyk meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Şol maslahatda kabul edilen resmi namalara laýyklykda Rowşan Jepbaroğluýewiç Hojagolyýew başga işe geçmegi sebäpli Ahal vilayatynyň hekimi wezipesinden boşadyrly. Sultanmurad Akmamedowich Sultanmuradow Ahal vilayatynyň hekimi wezipesine belenip, ol Daşoğul vilayatynyň hekimi wezipesinden boşadyrly. Şeýlekem Dowletgeli Seyidowich Babaýew Daşoğul vilayatynyň hekimi wezipesine bellendi. Mundan başga da Şöhrat Anagurbanowich Amangelliýew başga işe geçmegi sebäpli Liwap vilayatynyň hekimi wezipesinden boşadyrly. Maksat Gowusowicz Ananepesov Liwap vilayatynyň hekimi wezipesine bellendi. Alparslan Bayraktar Türkmenistanyň Magdan pudugyna hyzmatdaşlyk etmegi meýilleşdirýär. Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebigy serişleri ministri Alparslan Bayraktar 2 günlük iş sapary bilen Türkmenistana geldi. Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktaryň saparynyň çäklerindäki ilkinji duşugy Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň ýoldaşlary bilen boldy. Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktar bilen Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň başlygy Gurbangelli Garlyýewiň arasyndaky duşukda hususan Magdan pudugyna hyzmatdaşlyk etmegi uğurlary aranyp maslahatlaşyldy. Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň gatnaşan duşugyny Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistana amalaşyrýan saparynyň esasy maksadynyň tebii gaz ulgamyna hyzmatdaşlygy hasy ösdürmekden ibaretdigini bellädi. Türk ministri diňewer tebii gazel eýsem Türkmenistanyň Magdan pudugyna hyzmatdaşlyk etmegi gyzyklanma bildirýänliklerini bellädi. Türk mehmany bu wagtda iki ýurdun arasynda degişli şertnamalaryň hukuk binýadynyň döredilmeginiň ähmiýetini belläp, degişli alalaşyga gol çekmek üçin tagallalar berkitmäge taýýardygyny bellädi. Iki tarapyň bu gurda hyzmatdaşlygyň şertnamalaryň hukuk binýadyny döretmek üçin degişli ähnamanyň işlenip taýýarlanmagy babada degişli işleri geçirmek boýunça alalaşdylar. Türkiýanyň energetika ministri Alparslan Bayraktar Türkiýanyň energetika pudugyny alnyp barlayan işleri barada giň işleýini gurrun berip, burow hyzmatlaryny ödürlemege, şeýlekem degişli laboratoriýalary gurup, işlenip çykarylýan magdanlaryň helini barlamak babada hyzmatlaryny hem ködürlemege taýýardygyny aýtdy. Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň ýoldaşlary öz gezeginde Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň esasy hyzmatdaşlarynyň birdigini belläp, korporasiýanyň alyp barýan işleri barada Türk tarapyna maglumat berdiler. Türkmen tarapy Türkiýanyň öňe süren teklipleri boýunça hyzmatdaşlyk etmek mümkinçiliklerine garamaga taýýardyklaryny belläp geçdiler. Türkiýe Respublikasynyň energetika we tebii serişleri ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistana sapary dowam edýär. Serdar Azmun Birleşen Arap Emirliklerining Şabab al-Ahli toporuna geçdi. İranyň milli ýygynasynyň hüjümçisi Serdar Azmun mundan soňra futbol karyerasyny Birleşen Arap Emirliklerine dowam etdirer. 29 ýaşyndaky futbolçy Birleşen Arap Emirlikleriniň Şabab al-Ahli toporu bilen şertnama baglaşdy. Transfer Market neşriniň habaryna görä, Birleşen Arap Emirlikleriniň Şabab al-Ahli toporu Serdar Azmun üçin Germaniýanyň Bayer toporuny 5 million euro төлedi. Soňky gezek Italiýanyň Roma toporunyň düzümine kärenesine oýnan Serdar Azmun Russiýanyň futbol çempionatyny oýnan döwrüne uly meşhurlyga eýe boldy. Ol Russiýanyň Zenit, Rostov hemde Rubin toporuny oýnady. Mundan soňra İranly hujumçy özüniň tejribesini Birleşen Arap Emirliklerine kämilleşdirer. 10-njy gezek Olimpiya oýunlaryna gatnaşan Gruzin türgönüň rekordy. Gruziniýanyň türgöni Nina Salukvadze Basir 10-njy Olimpiya oýunlaryna gatnaşyp, bu ugurda öz başy rekordy goýdy. Ol izi-izine 10 gezek Olimpiya oýunlaryna gatnaşan ilkinji zenan türgöndir. Mundan ozal Kanadaly
Atlı sportun türgün Richard Miller 10 ýezek Olimpiya oýunlaryna gatnaşyp rekord goýupdy. Ol soňky ýezek 2012-nji ýyly Olimpiya oýunlaryna çykyş edip, Kanadaly türgün 1972-nji, 1976-njy, 1984-nji, 1988-nji, 1992-nji, 1996-njy, 2000-njy, 2004-njy, 2008-nji we 2012-nji ýyllarda geçirilen Olimpiya oýunlaryna gatnaşypdy. 55 ýaşyndaky Nina Salukwadze 27-nji ýyly Parиж Olimpiadasyna pneumatik pistoletli ok atmak goýunça ýarışda çykyş edip, Olimpiya oýunlaryna çykyşyny tamamlady. Salukwadze ilkinji gezek 1988-nji ýyly SSR-iň düzüminde Olimpiya oýunlaryna gatnaşyp 25 metr aralygyna ok atmakda altyn medal gazanypdy. Ol 2008-nji ýyla Pekin Olimpiadasyna Gruziýa döwletine wekilçilik edip, birinji medal gazanypdy. Gruzin türgün 1988-nji ýyly Günorta Koreýanyň Seul şäherine geçirilen Olimpiya oýunlaryndan bäri geçirilip gelýän dünýäniň iň ýeri sport ýarşyna gatnaşýar. Ol bu döwürde 3 altyn medal gazandy. Ene mehriban müşdoklar Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuwunky sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolarydan ibaret. Gepleşigimiziň indiki sanyny görüşýänçek hoşda bolun.